inni bu yakan yönü görkezmek için gıyla bunlanamda yönü bunna birdak görkezýän bunlara seredin boyun yakatı giyin ha giyin bolanna nädip boyun yakatyny çelpmeli bunna da yaka uzun bolanna nädip boyundan kiçeltmeli şonu düşünüp geçen inni ana kompüter yakalarda şonu ýaly gelýär biram kesdelerde de giyinmeli ýara kesde yakada giyinmeli bu taýda ana kompüterlerde aralıklarından koyarlar, ondan bundan ayıraymalar. Ana keste yakalarına näme diýýär? Arkadan ketip şundan ama ayırtaňyz bolýar. Witi çykyp ýöne mena köpülen şu elimden ayırýan. Şonu owadan bolýar, arkadan ama ayırýan. Taň sırana zamak tapýata. Yakan gutaran ýeri bar, ana edilen yakan. Gutaran ýerinden 5 cm düşýär. Daýawda da, horda da şu meli bolýar. Ýüregimde 5 cm düşýär. Opşam daýaw bolsun, hor bolsun 5 cm şundan aşağı düşýär. Bundan näde? Şundan 5 cm düşýär. Onu mena şeýdip görýän. Deňalymmy, deňalmadymmy? Kere deňdäl mümkin. Şeydip ölçen tatısında adını. Ana bunun ortadan ikaverayan ama 7 yarım doğru mu? Bundan beyartinem şeydip ölçeyen. Yarım. Doğru. Ne kesiyen? Ana. Bir yarım santimden bunu keseceğim olsaydı başına eklemek için yer koyacağım da şeydik keseceğim Tetris oynayalım oyunlarda şey yapmak çıktı anne ikisini hala bulaşmak yani şimdi şey deyin bulmat tamam ana yakan oturdum sen zaten diyemem şimdi edil yara Gönü edilen ödünü çeni kesmen ya kayar goýýarlar adılıp geri. Şoňa çen däl gönü 10-12 santy kesýär. 10 kesä, 11 kesä. 11 santy kesýär şundan. Bunun başına koyýar. Elap oturýaňda köýnekde de şu ýygyr bolup durýar görýärmi? Çekýän datlaryny bunu ilk tarda şey deyip geçen menaratan tüynüp şey ütklemeli. Ütklemesen o koynakta odan oturan okşuyaka. Düşünün mü? O şan için köpülen haber adna tanrada. Ha tam oturacağına gülüp ovada da çekip duruyor şu tayları. Odan olmaya. Ona bunun ayrıyat. Bunu şunu tuğarmalı. Böyle. İnni öngünü arkasını kesip doğru mu? İnni şunu şey deyip epleyen evinin gıyat. Epleyen ön tarafımızı gönü bir yarım santıcık aşağılıktan gıyat ine. Buna aşağı gıyat. Arka tarafımızı yukarı gıyat. Buna masak, ona masak kıyamıdak. Tamamdan evinin bir yırttırıyor. Şey deyip çık. Gördün mü? Ana. Gön gelip duran nerede? Bundan beyleri yağdı, ikisinden beyleri yağdı böyle. Şu yaka şeyle böyle adanim. Tam biriktirmeňiz kyn bolýar. Ondan bundan şey diýip biriktirýäňiz. Täp neçe top çykyp durýar, deňetir bilemdik diýýäňiz. Bunlara arka tarapyna aşağı gıyýaňyz, we ýokary gıyýaňyz. Bundan aşağı gıyýaňyz. Düşünüp bildimmi? Ine bilip boldy. Ine ýakamak uzun bolany näme etmeli? Biz çıkan bakın. Birini de ötük ýakypsyňyz gaýlar. Ha.
uzunluğu neçe santim gerek bolsa özüňize mysal üçin men 4 santimetr ayırjak, ha? 4 santim ayırjak bolsam ilk alýan şunu. Ana. Gol şundan şuna 2-3 santimlik şey diýip goýýan. Edil kompýuter ýakalan tek ýaljaga diýip bunam şonu ýaly. Şey diýip çık alýan many. Hala uzun varsa mı? Hawa ýaka uzun barsa, açylşyňam dar kiçik bolsa, açylşdan aýryp bolanok dogry, diň uzunlygyny aýyrmaly bolýar. Ondan şu ýakamyzy epleýär, diňje çykarýar. Misal üçin 4 santimetr uly bolsa, 3 santimetr edip aýrýar, 1 santimetrgyny dikine gidýär. Ana bundan näler? Şu tarapdan 3 santimetr şey diýip ölçýär. Ölçeğim şey diyeceğim. Kıyas. Şunu aralıktan kesip ayırıyor. Köplen çıkan kompüterlerde şu tane sip bolýar biliyor musun? Ana. Bunam şey deyip getireyim şunu. Gön doğrulap oturacağız. Ben orayı edeyim. Sana etip barmaya gön doğrulacağına ben ayda. Hawa. Şey deyip çıktık yani. Ana otuplaýaňyz hiç ýyly bildirenok. Diňe dikin, olam diňe kompýuter maşynyň, kompýuter ýakalan tepýaljak bolup durýar. Şunuňmy? Boýy uzun bolsa, şu jagaşlaryny şey diýip aýraýaňyz. Ana ýakasynyň giňligi ol bolsa, ýanky ýa arka ýüzünden alyp witich galýaňyz. Indi şonam düşündirip geçeýinmi? Arka ýüzünden aljak bolsaňyz, iki gatlaryna degmän. Ana şunu görkezip geçeýin şu ýakada. Ana. Şey diýip ýakany ka bölýär. Yakan ikiye bölüyor. Değil mi? Şunu şeyle ayırıyordum. Şeyledir bundan beyle ayırayım mı? Şeylelik yani ayırayım. Bundan beylek. Şu yaka şeyle cevap gelmeli. Katra kesmeyeceğim. Şey diyağım. Onun şu tayin dikyağım da vitiçka yalı var ya düşünüp bildim mi? Şeyler yarsa yartı vitiçkanı godan da getirin bir şey yarsa vitiçka da bir de şun yartı var ya. Onun şey deyip çık alyağım da onu hem yer layacak bak geliyor. Sen zaman da kat arkadan. Düşünün mü? Ana bunu teplemeli olanlar şunu ýaly gaýtýaňyz. Uzun marta şey diýip çık tepleýäňiz. Şunu bara, tawus. Diki gaýda